Herkese selam. Bu dersimizde Randit funksiyasını görmekçi. Has doğrusu funksiyalarda package olarak geçip bilir. Şimdi mesela Python'da durul library'lar var ya da package'lar var. Mesela kabir zatlar biz özümüzde yazmak mecburiyetinde değil. Mesela Randit hem şolardan birisi. Randit şolar yani yazılıyor. Bu hem random integer almak, yani random package'inden random funksiyasını alacağız. Bu ne mi? Yani yattan sanat ya, yani çaklap sanat ya. Belli bir sana aralığı beriyeniz. Mesela diyelim noldan 103 diyen random det diyen, yani şu noldan 103 aralıkta bir sana ya. Öz çaklap. Ve her sefer programını işlediğimizde o üt kaptırıyor. Her sefer başka bir sani kompüter öz yattan çaklap alıp duruyor. Şimdi random funksiyasını nerede bulunacağız? O nerelerde işimde yarayıyor. Mesela nerede almalı? İlk şunu görelim. Ne yapacağız? Random diye bir package var ya da library'de öteyim. Anlatılamak. From random diyeceğiz. Yani random adlı library'den ya da package'den import diyeceğiz. Ne hemen almalı? Biz şunun içinden random adlı Python'un bize veren mümkünçülüğünü aldık şu yerden. Ulanıyasın şu fonksiyamızı. Ne yapacağız? Mesela nerede bulunmalı? Bir san diyelim mesela. San diyelim. Ne hemen olsun? Şimdi şu yerde mesela ben bir san 3 diysem. 3'e dengiligini aytgan. Yani ben bir san alacak olan 10 bilen mesela 80'in arasında bir san ya da 0'dan diye. 0 bilen 100 arasında bir san alacak olan. Nerede almalı yani? Onun hemmesini yazıp içinden alandan ne etken random funksiyasını olan, yani random diyen, yani ne diye random diyelim indi. Self ne şuradan çıkardı a yaz diye. Birinci sanımız 0'dan başlaya, ikinci sanımız 100. Şimdi bu ne etti? Random 0 ve 100 aralıktaydık sanımız. Ne diye yani 0'dan 100 aralıkta bir san seçti ya. Python öz seçeceğim. Öz yattan atya. Random seçeceğim. Onam san adlı bir yükleyicinin için o. Yani bizim sanımız Python ne seçti? Şunu denk oluyor. Şimdi görelim import şu sanımız içinden Python özü yattan atıp tutup bırdakları çıkarıyan kal. Print deyip görelim. Sanımız print san diyen. Görelim ne mi çıkarıyor? 99 çıkardı. Ya da 99 diyelim bilemem. Şimdi 9 çıkardı. 9 halaya yani. 91 çıkardı, yani 9'lısan 21 çıkardı. Ne şeydi? 0 ve 100 aralıkta 3 kaptırıyor sanlar. Yani 0'dan peskem olmaya, 100'den büyükkem olmaya. Şeydi random funksiyasında Python'un özü sanlar alıyor. Şimdi bizim onunla bir oyun düzelim mesela. Çaklap yattan bir san atma oyunu olsun. Doğru mu? Doğrudan. Şimdi bizim sanımızı ne emedin? Python'un seçecek bir sanla denk şeydi. Şimdi biz onun önceden bir san girizmeyin istedim. Mesela ne mi diyelim? San girizleyenin input bilen alacağız elbette. Oğlum integer olmalı. Integer bir input alacağız. Input diyeceğiz. Ne mi diyelim? Yattan bir san girizin deysin. Ve onu aşağı setirden yazdırsın. Şimdi eğer bizim yattan girizen sanımız Python'un sayılan sanına denk olsa ne mi deysin? Bildiniz deysin. Python'un sayılan sanını bildik. Eğer denk değil olsa yanlış bırdaklar deysin. Görelim ne yapacağız? Şimdi if diyeceğiz. Eğer bizim girizen sanımız san giriz, bizim girizen sanımız Python'un sayılan sanı ne mi deyip san adlı yükleyiciyi şuna denk olsa elbette eksen denk durulanyaz. Şuna denk olsa ne emesin? Bir zat print etsin ekranı ne emesin? Yeah. Bildiniz. Bildiniz deysin. Eğer denk değil olsa başka yağdayla ne emesin? Else ne hemen print etsin? Da deysin. Bilmediniz. Ne mi deysin? Bilmediniz. Bilmediniz deysin. Görelim nerede işleye. Yattan bir san giriz deydi. Şu vakt neymi işledi? Ne şuradaki san giriz
input funksiyamızı işledi. Men ýatdan bir san ýazýan, meselem 10 diýen. Bilmediňiz diýdi. Wah, ýalňyşdyk. Indi bu loop işläp durmak üçin indi biz meselem Python'un näme girdiň san, näme san girdiň bilemiz. Bizden öz sanymyzy gördük. Ýöne Python'un ýatda bilinen sanyny görmek üçin näme edip bilersiz? Aşağıdan Python'un bilinen sandan print edip bilersiz. San diýäs. Indi görelim näme etýär. Indi ýende 10 syna görelim. Bilmediňiz diýdi. Python näme girizipdir? 2 girizipdir. Onda biz 2 ýazan bolsak näme boljakken? Dogry boljakken. Indi biz muny hiç wagt bilmeýäs bu gidiş bilen 0 we 100 aralygynda. Şonuň üçin Python'un girizen sanyny ilkinji print edelim, görelim şu ýerde. Indi Python bir san belleýär we şonu ekrana çykarýar. Ondan soň bizden soraýar. Ene ýatdan san girdiň diýdi. Python näçe belläpdir? 61. Näme etdik? Biz kopya çekdik bu ýerde. 61 dedik. Ýa bildiňiz diýdi. Ne şey edip bilersiz? Ýa-da muny bir while loop'unyň içine goýup oýun ýaly edip bilersiz. Sany görkezmesin bu. Şu ýerde dursun. Indi men bu ýerni bir while loop'unyň içine aljak, şundan ýokarsyny. While diýjek, true diýjek. Säbi bir gezek däldi. Her işledenimde işläp dursun şu. Şular ýanyşsam, täzelerini işletsem näme etýär? Run diýdik. Indi näme etýär bu? Bize bir san girdimimiz soraýar. Dogry bolsa bildiňizdi ýa eger tutturup bilmesek bilmediňizdi. Funksiýa gutarý. Onsoň ýene while true'nyň içine ele. Ýende şu ýerden başlaýar. Ýende bir san girdimimiz soraýar. Görelim näde bir şey. 10 diýdim. Bilmediňiz diýdi. Ýende sorady. Ýene 10 diýdim. Ýene bilmediňiz. 15 diýjek. Ýene bilmediňiz. 26 diýjek. 26. O da ýalňyş. 100den ýokary san ýazsak elbetde bilmediňiz diýer. Säbäbi Python onu bellemeýär. Indi şeýdip oýun ýalym edip bilersiz. Muňa meselem menü goýup bilersiz bir ýerine. Meselem şu ýere menü diýelim. Menümüz bolsun bizim. Näme bolsun? Bir näme etsin? Play diýsin oýnamak üçin. 2 näme etsin? Quit diýsin. Çıkmak üçin. Ve bize şu ýerde print menu diýsin. Menümizi alalım. Ondan bizde menüden sonrasında näme 1'e basmalymy, 2'e basmalymy? Onun için näme diýsin? Sayla diýelim. Bir da sayla etsin bize. Int yok, input diýelim. Integer bolmasyn bu. Näme diýelim? Menüden saylan diýsin. Menüden saylalyň 1 ýa-da 2 basjağymyzy. Eger 1'e bassak oýnalyň biz. Oýny oýnasyn. 1'e bassak ne şunu işlesin. Şu yerdeki bizim funksiyamızı işlesin. Şunu işlesin. Eğer 2'e bassak sayla 2 diýsek, hop, yanlış girdik. Sayla 2 diýsek onda näme etsin? Meselem quit etsin. Çıksın yani. Quit funksiýasyny kullanýas. Ya da break diýelim. Loop dursun şu ýerde. Eğer başka bir zatlar saylasa, bir santıkrak bir yere gelip, mesela 10, 50, 60, 70 yazsa, menü önünde duran vakti hem näme diýsin? Print diýsin. Ağam körmüň diýsin. 1 ve 2 arasında saylayda gaýry adetde diýsin mesela. Şey dedim. Indi print edelim, işledelim funksiýany näme diýdi? Play ya da quit. Sayla diýdi menüden. Meselem bir sayladym ben. Oýnajak oýun. Ýatdan bir san belli diýdi. Ýene 10 synap görjek. Ya bilmediňiz diýdi. Menüden sayla diýdi. 2'e bastym. Çykdy. Oýnumuz durdy. Ne şular ýani ýa-da menüden men başga bir zat saylasam näme bolýar? Onu görelim. Mesela menüden men 3, 4 saylasam näme diýdi? Ağam körmüň 1 we 2 arasında saylayda gaýry adetde. Ne şey diýdi? Oýunu çykalyň oýundan. Boldy. Ene random şular ýani Python'un öz her işledimizde funksiýan her işledimizde başga bir san özünden bellen aralygymyzdaky san aralygyndan saylap seçip durýar. Random funksiýasyny hem elbette biz soňky ýazjak programmalarymyzda ulanyrys. Häzirlikçe şunu bilmek yeterlik.